Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça baş wekiliniň 2022-nji ýyla degişli hatawaty çap edildi. Ombudsmeniň 2017-nji ýylda bu wezipe döredileli bäri her ýylda çap edýän hatawatynyň nowatdaky sanynda hem raýatlaryň hukuklarynyň doly berja edilýänligi gaýtalandy. Adam hukuklary boýunça baş wekiliniň 3-nji ýylda döwlet medeniýetinde çap edilen täze hatawatynda ýurtda kanunyň hökmranlygynyň öňki ýyllarda bolşýaly doly hormatlanýanlygy we raýatlaryň hukuklarynyň kepillendirilýänligi aýdyldy. Hatawatda halkyň arkadagly zamanata şygary astynda geçen 2022-nji ýyl dürli ugurlarda şol sanda adam hukuklaryny öpçün etmekde de gazanylan möhüm netijeler ýyly boldy diýilýär. Raýat syýasy ykdysady jemgyýetçilik we medeni hukuklarynyň berja edilişine, şeýle hem raýatlaryň ýüzlenmelerine seredilişine syn etmäge niýetlenen bu dokumentde ýylyň esasy wakalary hökmünde konstitusiýanyň kabul edilmeginiň 30 ýyllygynyň hem döwlet baýdagynın döredilmeginiň 30 ýyllygynyň dawralanmagy şeýle de prezident saýlawlary görkezildi. Hatawata görä ombudsmeniň edarasy tutuş ýylyň dowamında raýatlardan diňe 523 sany ýüzlenmäni kabul edipdir. Maglumata görä nägilelikler esasan ýaşaýyş jaý kanuny sudyň kararlaryndan we ýerine ýetirilişinden nägilelik, migrasiýa meseleleri, zähmet kanuny, ýer kanunlary, bilim hukugy, hossarlyk hukugy kanun goraýjy daralarynyň işärleriniň nädogry hereketlerinden şikayetlary, günä geçişler, sosial üçinçilik, saglyk hukugy, bank meseleleri, propiska hatabalyş we gaz, elektrik hem suw bilen baglanşykly meselelere degişli bolupdyr. Arada şikayetleriň köpü Ýaşgabada iň az sany Ahal vilayatyna degişli bolupdyr. Şol bir wagtda saýlaw hukuklarynyň bozulmagyna we medeni hukuklarynyň depelenmegine degişli raýatlardan hiç hili şikayetin bolmandygy aýdylýar. Şeýle-de hatawatda 2022-nji ýylda ombudsmeniň edarasyna raýat we syýasy hukuklar bilen baglanşykly 65 ýazmaça we 27 sany dilden ýüzlenmäniň edilenligi aýdylýar. Şikayetlere kanunyň düzgünlerini laýyklykda garaldy, şolardan 6 sany ýazmaça we bir dilden şikayet kanagatlandyryldy diýilýär. Şeýle hem öňki ýyllar bilen deňeşdirilende raýatlaryň kanun bozulmalary, jinayet işleri ýa-da gozgalan jinayet işleri boýunça derňew çärelerine nägilelik bildirýän ardalaryň köpelenligi bellendi. Emma ombudsmeniň edarasynyň raýatlaryň şikayetlerini kanagatlandyrmagyna degişli täkik maglumatlar berilmedi. Mundan başga da hatawatda geçen ýylda daşary ýurtda ýaşaýan daşary ýurt raýatyndan bir şikayetin gelip gowşanlygy we ombudsmeniň Türkmenistanyň çäginde ýerleşýän daşary ýurt raýatlarynyň ardalaryna garaýanlygy sebäpli şol raýatyň ardasyna seretmänligi aýdylýar. Ombudsmeniň geçiren işleri bölümünde tutsaýlan aýallaryň we kämilik ýaşyna ýetmedikleriň saklanýan tutsakxanalarynda barlyklaryň geçirilenligi habar berildi. Kämilik ýaşyna ýetmedikleriň mardaky MRY 13 we aýallaryň daşugdaky tutsakhanasynda sanitariýa saglygy goramak, iýmitlenmek, medeni diňjalyşy we sporty guramak, şeýle hem tutsaklaryň ýakynlary bilen duşuşmak ýaly şertleriniň esasan ýerine ýetirilenliginiň anyklananlygy hatawatda aýdyldy. Geçirilen işler we ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýy barada ýyllyk hatawat bermek ombudsmeniň borjy bolup 2016-njy ýylyň 23-nji noýabrynda kabul edilen ombudsmen baradaky kanuna laýyklykda talap edilýär. Ombudsmen wezipesi ýurdun taryhynda ilkinji gezek 2017-nji ýylyň başynda döredildi. Mejlisiň öňki agzasy Ýazdursun Gurbannadarowa Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtybarly wekili boldy we 2022-nji ýylda ol täze möhlete saýlandy. Türkmenistan Ombudsmen Institutuny milli kanunçylygy halkara düzgünlerine laýyklykda kämilleşdirmegiň bir bölegi hökmünde döretdi. Ýurdun adam hukuklary boýunça baş wekiliniň öz ygtyýarlyklaryny ýerine ýetirmekde gararsyz bolup, haýsydyr bir döwlet edarasyna hem wezipeli adamlara degişli bolmazlygy göz öňünde tutulýar. Emma adam hukuklaryny goraýjylar iş ýüzünde ombudsmeniň Türkmenistanda alyp barýan işleri beýleki kanun goraýjy guramalaryň işine meňdeş bolup, onuň edarasynyň gararsyz guruluş hökmünde işlemegi imitasiýa diýip adlandyrýarlar. Milli kanunlarda güwe geçilen hukuklary depelenen raýatlaryň kömek sorap, ozalky ýyllarda ombudsmene eden ýüzlenmeleri jogapsyz galýar. Adam hukuklaryny goraýan guramalar dini azlyklaryň agdalarynyň ýydarlanmagy, türkmen häkimetleriniň hereketsizligi sebäpli dokumentsiz galan migrantlaryň dürli problemalary, şeýle-de türkmen türmelerinde ýitirim bolan raýatlaryň ykbaly baradaky eden şikaýetleriniň jogapsyz galýanlygyny ençemege de habar beripdiler. Türkmen ombudsmeniň ilkinji hatawaty 2018-nji ýylyň Tomsonda çap bolupdy. Şol ýylyň dowamında 439 şikayetin hatawy alynanlygy aýdylyp, şolardan 90 şikayet boýunça hukuklary goramagyň kanuny çäreleri barada düşündürüş berilenligi we diňe 25 şikayetin kanagatlandyrlanlygy habar berilipdi.